Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Özbegistana edýän 2 günlük resmi sapary dowam edýär. 24 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Özbegistana edýän resmi saparynyň 2-nji gününe Ürgence bardy. Ürgenciň halkara aeroportuna Türkmen prezidentini Özbek lideri Şavkat Mirziyoyew garşy aldy. Iki ýurduň prezidentleriniň öňüne Türkmen milli libaslaryny giyinen sunugo diýişgärler çykyş etdiler. Özbegistanyň resmi medeniýetynyň aýdylmagyna görä prezidentler Ürgençde Uluhowlu we Hywodaky İşan Gala ýaly taryhy ýerlere baryp görürler. Xarezm welaýatynyň drama teatryny Özbegistanyň we Türkmenistanyň sunugo diýişgärleriniň ýerine ýetirmegine aýdym saatly çykyşlar bolar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 24 aprel günü Xarezm welaýatyna edýän sapary münasibetli Ürgenç şäherine barýan ýollar ýapyldy diýip Azatlygyň Özbek gullugy bilen gurrundaş bolan bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Bugün öz ulugymny Ürgence gitdim, şähere barýan ýollary ýapyp goýupdyrlar. Ürgence girip bilmän ýygyma dolanynym diýip guş köprüli ýaşaýjy Azatlygyň Özbek gullugyna gurrun berdi. Xarezmli taliplaryň aýtmagyna görä 24 aprel günü ýerden saat 9-dan agşam saat 9-a olar köçede garaşmaga mejbur edilýär. Her gün çykyp repetisiýa edýärdik. Bugün ýerden saat 9-dan bäri köçede garaşýas. Gece saat 9-a garaşarsyňyz diýdiler. Prezidentlere garaşýar diýip Ürgençli gyýdaýtdy. Xarezmden gelip gowşan maglumatlary görä welaýatyň bilim edaralaryny okuwçylar we talipler 2 hepdeden bäri prezident Berdimuhammedowyň saparyna garaşýar. Goýbu owasyny dostluk öýü açyldy. Prezident Mirziyoyewiň başlangyçlary bilen Ürgenç etrawyna değişli Goýbu owasyny dostluk öýü bina edildi diýip Azatlygyň Özbek gullugy habar berýär. Gurrun edilýän owanyň ilatynyň agla we bölegi türkmenlerdir. Özbegistanyň prezidentiniň medeniýet gullugynyň habar bermegine görä 24 aprelde dostluk öýüniň açylyş dabarasyna 2 ýurduň prezidentleri gatnaşdy. Dostluk öýüniň öňünde türkmeniň görnükli akyldar Şahyr Magtumoğlu Pragynyň selleli heýkeli açyldy. Prezidentler ýadygärligiň öňüne gül destelerini goýdular. 24 aprelde Xarezm welaýatyny howa ýagyşly boldy. Mehmanlary garşylamak çärelerine gatnaşýan okuwçylaryň we mugallimlaryň ýagyşly howada prezidentlere garaşanlygyny Azatlygyň Özbek gullugy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň hormatly arkada rubrikasyna dün 23 aprelde bir okuyjumyzdan hat gelip gowuşdy. Ol öz hatyny Türkmenistanyň özbekleriň hak hukuklary baradaky meselelerin gozgolmagyny haýyş edýär. Mälim bolşýaly Sowet Soýuzynyň dargamagy bilen iki ýurduň arasynda yapylan serhet geçergeleri ýurtlaryň ara çäginde galan etnik azlyklary oňoýsuz täsir etdi diýip mundan ozal bir näçe gedek ýerli ýaşaýjylar Azatlyga gurrun beripdi. Hususan Özbegistanyň Türkmenistana gelin bolup düşen raýatlaryň pasportsuz kösençlikleri ýa-da bolmasy serhediň aňyrsynda galan iki ýurduň raýatlarynyň dogun garandaşlaryndan jyda galyşy barada maglumatlar peýda bolupdy. İki ýurduň arasynda girilen viza rejiminiň gysga möhletlik saparlar üçin ýatyrylanyny garamazdan Türkmenistan wagtal serhedi bir taraply ýapyp geldi. Berdimuhammedowyň Özbegistana edýän 2 günlük resmi sapary 24 aprelde dowam edýär.